Bir gece emdiren süydüme. Bir garry ene oğluna yüzlenip, "Oğlum, bir su versen. Wagtjan ene, geregin su bolsun" diyen. Oğlu haydap turýar. Obanyň soğuk suly turna gözli çeşmesinden küzesini doldurup, gelinçe enesi ağır uyqa batan bolsa ne dersin? Ol gelip kan aldırjak ýaly käbesiniň baş ucunda ýüňsiz oturýar. Bir wagt enesi gözünü açıp görse, yeke ferzendi irkilip oturan. Enesi, "Yeri balam, bu ne boluş?" Oğlu, "Ayjan ene, seni razı etmegi yüreğime dudum da." Enesi, "Oho, bir käse su bilen enemin göwnüni göräjekdim diýsene." Şondan soň kalbi arasda yigit iki yumurtka çakyp enesine yumurtka pişirip berýär. Enesi, "Bu eden işine de sözüm yok balam. Ýöne bu jagaz batty butty bilen eneňi razı edaýmak welin aňsat däldir balam." Şondan soň biline iki uşak durýady. Kebze veya arkasyna palanlap, arkasyna alıp hıkçık etmeni, canacan mehremni Käbe akidip, hacı edip çykýar. "Nähili jan ene, indi ha öz oğlundan razı bolan bolsaň gerek." Enesi, "Howwa jan balam, men senden razı, ýöne bu işin derekli bir gije emdiren süýdümdir. Çeken sallançagym üçin razıdyryň jan balam" diýär. Ine bildiňiz mi enenin bizim üstümüze nähili haqqy bardygyny? Yazan Meşhat Quly Gyzyl, Facebook'ta paylaşan Yakup Beyat. Unus berip dinleriňiz üçin ören sağ bolun. Yalqın TV kanalyna aza bolup bilmeňiz üçin subscribe butonuna basyp, soň hem jaň üstüne basyň. Goýun Türkmen Dawy Desturi, Türkmeniň kultury össün.